Salam, hormatly vatandaşlar. Men yeni de sizin bilen Murat Gurbanov. Men şu öpleşigimi İstanbul'da bolup geçen 1 Awgustdaky protest hakyna gürülmejek bolýan. Şul protest nähili geçdi, nähili netijeler we indi kerek bir nähili taýýarlanmaly. Şu meseleler boýunça. Gelini başyndan başlaýarlar. Mene 5-nji gün, ýagny protest başlamaka 30 Awgustda 30 iyulda şo ýere uçup bardym. Men gitmekän Dine Muhammed diýje habar berdim. Muhammed aga men barýan şo ýere hiç kime aýtmaň. Men şo ýerden maglumatlar berin, men şo ýerde çykyş edilmem diýip. Hemme maglumatlar berin, biziň halkymy habardar edip duruň diýip. Biz ikimiz bile ulaşdyk. Şu protestda, ýani geçirenmede içinden maglumatlar toşna gelir ýaly hemme zat barlar ýaly. Menim öz gözüm bilen hemme zat görýär. Ine şo ýere baramda problem bolmady. Men 2 günlap aktivistler bilen duşdum. Bir topar bizi golýan ýa beýlik toparlar hem aktivistler bilen duşdum. Ýöne de halkymyz bilen duşdum. Köp adam geldi, gürleşdik. Hemmäňe de uly taňýarladym. Tilap hormat goýup biziň hereketlerimizi, opposision hereketler bolýanyna köp taňýarladym. Soň ine dernege bardym. Dernege döwletin lider hökmüne barmadym. Türkmen grajdan hökmüne bardym. Meni mehman hökmüne aldylar. Şo ýerde ýygnak geçirdik, şo ýerde görüşdik. Şo ýerde bir topar adam geldi, aktivistler we ýönekä adamlar geldi. Şolaryň problemalaryny terdik geçdik. Ol dernek bir siýasat guramasy ýa-da jemgyýet guramasy. Ol diaspora diýen ýaly. Şo ýerde diňe Türkmenistanlaryň haklaryny, Türkmenistanlara kömekleri we Türkmenistanlaryň ýa-da integrasiýa, hökümet bilen integrasiýasyna kömek eden proýektler bar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, ine men derne gözüm bilen gördüm. Bayram Alaýew ýolbaşdy, içinde bir topar agalar bar, käbir aktivistler bar. Ýöne aktivistler ady içinde, ýani biziň halkymyzdan adamlar, agalar, grajdanlar köp. Barın, o ýere baranyňyzdan siz ýani aktivist ýa opposisioner ýa görüşçü bolaňyz. O ýerde problemaňyz bolsa barýaňyz. Beýleki de sosial problemalar, ýani çağrı taýýa bermek, o ýerde haklaryňyz bozuldy. Türk hökümeti bilen ýa gepleşikler geçirmek. Umuman biziň konsulstwan we pasolstwan, Türkmenistanyň konsul we pasolstwan etmeli işlerini şu derne edýär. Ine şoları etmeýän soň şu dernek açmaly bolýar. Siz özüňiz gowy bilýäňiz, biziň hökümetimiz ýok. Bizde hökümeti basyp alan terroristler bar. Iň uly terrorist Berdimuhammedow. Zahvat edip 2006-njy ýylda hökümet basyp aldy. Indi şoň gurnan terrorist hökümeti, ýagny MHM'şnikler, terroristler hökümet dolandyryp barýar. O bu dok ministrler zat çöden. Akşam kellerine giýje gelip palta giyip 6-njy adýal MHM götürüp odan epe baskıp oturuyor. Olar ömrüne zat çözmedi. Olar gul bilýärdi. Ýöne olaryň ýanky pagon ministri. Şoň üçin ine şul terroristler bilen duşuşam bolar, şul ýanky men voyajymda men şolan size görüňär. Indi men geldim 6-njy gün ýanky nimelerim duşdyk Badurny da gurnumallyk ýanky protesti onun öňünde tutdy bir sutka öňünden biz Aydyn Bey bilen duşdyk. Men olaryň dokumentlaryny izuçat etdim, gördüm, nähili gurama 13 tane dernekler bar. Olar soňky 15, 16, 17 ýylda diňe şu protestleri, halkyň näerdaçylygyny kanun esatyna çykarmak üçin ýürüýte gurulan dernekler. Din näerdaçylyklary, ýani sosial näerdaçylyklary, syýasy näerdaçylyk, dürli dernekler. Derneklere göre. Ine şu protestleri, şu Aydyn Bey prosedura var ýani şu dernege, ýürüýtülüşden dernege ruhsat almak prosedurasy bar. Şoň esatyna şulardan her gerek alýada ýani Russiýanyň pasolstwasynyň öňünde, Hytaýyň pasolstwasynyň öňünde, Özbekistanyň pasolstwasynyň öňünde, Awganistanyň pasolstwasynyň öňünde we beýleki pasolstwasynyň öňüne geçirýär şu protestler. Hiç ýerde problema bolmady. Sebebi o döwletler dünýäde ikinji ýerde barýan diktator döwletler däl. Ine şu biziň protestimizde geçirenler ýani biziň bilen goşulyp şu bize kömek edip Türkmen adamlara kömek etjek diýip bu musulman adam hakyky Turan döwletini gurýan
hakiki bizim Türkmenlerimizde öö doğun ýaly serdiýän adam bizim bilen gurnanna men gürleşdim öňünden hemme zat kanunlaşdyryp ýöneти grup bolar we nähili gurnam boly, nähili distansiýa boly, hemme zatlary göz öňüne tutulan grup bolar we öwredip ine şonu biz gurnajak bolar. Biz şoň bilen nähili protest geçmeli, nähili diktalar kim çykyş edýär, nähili hemme zatlary gürleşdik. Inni gürleşip hemme zatlary ýa-ni nimetdik. Protesta baranna ine ol maňa jaňytdy aýdyn sen nirde diýip menim o 15-50'de şöyle vardım. Olay yem şöyle dedi. Şöyle baramda men gıyıtacık yankı cuma saparın maşini minip durduğunu gördüm. Yani düşünmedim neyem olup geçenini. Ondan gördüm polisler geldi. Aydın Bey geldi. Polisin bize haş etti. Şu kıra ak edip bizi. Biz onun düşünüşecek olduk. Neyemse biz protest geçirilir. Şu yerde polisler tiyade bir şert taptılar. Şu protesti geçirmek için valilikten yeni bir razışyny gerekdi. Ol bir kanun, düğünen bir kanun. Ine şolar gerek diýip aýtdy. Sebäbi olar bir dağda bizi ýalňyşdyrjak boldular. Haçanla sen miting geçeninde ol ýanyňda ýa usiritirler, megafon, ýene bir topar zatlar, uly bir bayramçylyk ýaly bir miting, daşynda bir müňläp adamlar podium gurulýar, ýa-ni scena gurulýar, ol bir miting. Ine oňa doğrudan valilikten ruhsat berip sebäbi orada bir sesler we adamlara ýa-ni päsel berýän we beýleki zatlar we adamlara ýa-ni päselçilik döredýän. Ýöne protest adamlar üşe aýdýa gidýär, beýerde organizasiýon tarapdan gaty ýa-ni petişler etmeli we ýöneke ýagdaýda. Onuň üçin şu protestlaryň Fransada bolsun, Türkmenistanda bolsun, hemme ýerde olum konstitusiýada normalar bar. Mesajı berýän biz dernek, biz protest geçirjek, şöýden howa okey diýip gelýär, boldy bolýar. O mesasyň kopýasy polisiýa gelýär, şonuň bilen tamam. Oňa baryp ýygynak edip 5 ýyl institut okap, o ýerden diplomy görkezmek oraya zat ýok. Yalan. Indi şo ýerde şu polis bize haýyş etdi we gidim diýip şol akiden olanlary biz şoňa talap etdik. Şo olanlary birinjiden goýberin, bolmasa biz gidemdik. Söz berýän ine şu geleceğim yanımdan alıp gidiyen şu yerde beni yanlışmasam inecan şol. Ine şul ýerde bar ya gözü bilen görýär. Ine şol alıp gidiyen inecanım howa men gitjek diýip durdy. Bolýa barın gidin diýip onu iyi verdik. Bul haramdada polis işgäri mümkin pasolsada aýlykda oturandy. Öde ýol boşy. Gidip hem inecanı tutturýar hem adamlara goý bermeýär. Bizem darga diýär. Biz dargamadyk, biz ýöne gyra çekildik, şo ýerde durmak gadygan bir 4 bolsaň ýygnak gidip oturýarlar. Adamlar gyra aýryp olary. Adamlar inni protest geçirmer sebäbi bular bir problema tapdylar. Zadержаниялар köp bolmady ýaly, dawajy öýüňe gaýdym, hiç ýel neme ýok. Şo ýerde bir gelin ýa-ni iksan konsul çykyp şo ýerde polislere rukowadyt edip ýa-ni olaryň ýanyna gahrman bolup bizim vatandaşlarımıza gıygırıyor. İcretine, nimetine. Ondan şo gelin, şoňa jogap berdi şöyle. Şu ýaly, yani gıykırlıklar boldy, şu ýaly zatlar boldy, ýöne o protestlarda bolýan zatlar. Biz şo ýerde bir zat gördük. Bir zat görünmi, Türkmenistanyň pasolsosy, konsulswalary şu terrorist hökmedi. Bu adamlar Türkmen halkyna kömek edip, olaryň arş şikaýatlaryny, olaryň ýa-ni administrativ problemalaryny, siýasy, sosial, ykdysady problemalaryny, olaryň dertlerini çözmen gaýtyp spesial polis çagyryp, şunun üstüne batyş edip terroristlik hökmüne görkezýär. Indi men soraýarym. Türkmenistanyň baýlyklary satylýar. O ýerde sizin ataňyz, dogaňyz, çağlaryňyz, ata-babalarynıň ýa gahrmançylykly ýok bolup, wepat bolup giden adamlar şonuň ýa-ni dolary bar şo ýerde. Şolary satyp, pullary ogurlap, özüne terrorist adamlar alıp bizi gaýtyp gysýarlar. Bize karşı işleýärler. Bize hyzmat etmeli adamlar. Ya Türkmenistanyň prezidenti halkyň öňünde ýa-ni boyun alýar. Men halkyma hyzmat etjek diýip. Hyzmat etmek üçin ýa-ni pasolswalar, ministrleri ýa-ni iş alýar.
Siz hizmet etmeli halka deyip. Bu bolsa tersi ne? Falsifikasiya edip bir aydan molya, kasam içen molya, son bulur alıp diňemen, diňe ýanky meni bilin galany halk yok deyip ýanky bulur gystyrýar. Bulur haramdadary hedil edýär. Şoň üçin ýollar ýapak, pasportlar ýok. Bilen almak üçin 1000, 3000, 5000 dolar senden talep edýärler. Biz hiç salçada görmeýärler şonu. Bize garşy görüşýärler. Inanmysyň? Men gözümle görüp gaýtdym. Bize garşy görüşmek üçin dördülen hökümet. Men gözümle gördüm. Ine men size bir hat görkezeyim. Häzir bizim ýanky spesialistlerimiz görkezler. Şu hatda ünsürin näme diýip ýazýar? Generalny konsul. Bulýa biz gülýaly işläp durýar. Biz ýanky iki ýurdun gatnaşyklaryny edip durýar. Polis şördäki polis bölümine köp minnetdarlyk bildirýär. Bizim bilen ýyllap işleýänleri. Ine bizi 1 awgustda terroristler çözjek bolup dur. Bizim diplomatik korpusumuz dargadyp, pytradyp, öldürüp, ine bizi pytyrjak bolup durlar. Bu ikisany döwletiň arasynda gatnaşyga ziyan berer. Bizim hormatlanýan prezidentimize bular agy ýetirjek bolar. Ay bir topurdatlar ýa-da nämemiş? Bular halk tarapyndan taýlanan, gurulan adamlar bular halky gorýar diýip, ýanky şu tarapdan bir döwleti we halky gorýar diýip bize kömek edin diýip ýanky ýüldürýär. Özüni akça toguşun, garanky tokoydy, ýanky daş döwründe de leopard, ýanky ýolborsaň arasynda bir akça toguşun bolýar hatynda. Onu okap görseň aglasyňdan gelýär. Ýöne şöyle şu hatda ýanky spesik berýär. Kim şul terroristlerden kim gelýär? Esasy gelýän terroristler bir 10 adam. Ine on arasynda menem marakenim bir topar adamlar. Ünsürin. Biz gerilip bunu gördük kimdigini son hat ýazyp şu haty goýýar. Ýanky öňünden bular polisi çagyrýar. Diýmek hatam ýok. Ýöne telefonyna gaýrat edin. Gelin ine şolary nimetmeli, biz aýlyklaryny berýär. Bular bökük gelýär. Ýanky Ýaşylköy polis bölümi bökük gelýär. Şoň ýol boşdy. Gönnen göni konsulstwa bilen aýlykda oturýar. Gönnen göni. Ine Türk hökümetine aýdýan biz hatlarymyzda görkezler. Gönnen gün aýlykda oturýar. Şo ýerdäki ýol boşlaryň ýa-ni zamlaram aýlykda oturýar. Bir zat bolsa Türkdäki problemleri çözmen tersine gelip Türkmenleri basmak üçin, Türkmenleri tutmak üçin problemleri çözüp öz dowlatyny alyp gidýärler genel konsultdan. Ine Türkmen hökümeti. Bu hemmetini pulla saklaýar. Ýewropada, nirde bolsun. Men OBS hakynda görüm görendim. Ýanky ol Natalya Drozd. Tant edip berdim Muhammedow. 5 ýylyny tant edip geçdim. Bizim mundan metar ýanky haklarymyzy ýitdirdi. Fe pul oýnadýar bular. Bular bize öýler paraxor bolansoň paraxorluk edýärler, ziyatka berýärler. Hemmeler, anam. Hemmeler. Opozisýonlar da ziyatka pullar edýärler. Anam. Şuraya haramladılar. Ine dedim. Şul hökümet tarapyndan halkyna hyzmat etmek üçin alınan adamlar bizi terörist edip bize garşy halka garşy görýär. Ünsün bizim sargıtlarymyz, bizim TV baýlyklarymyz, bizim dolamyz bar içinde. Olany bize bermen, olar aýlyk berýär. Bizim her vilayetde bir baýlyk çykýar. Mesela üçin ýol ötünde Lewatda, Ahalla, Gaz ya şoňun daşlarlar çykyp satylýar da şu pullardan ýanky gelip ahali ýol ötüni ýanky Mar vilayaty, Lewat vilayaty gysmak üçin ulanýar. Garşy, halkyna garşy. Diýmek, eger bir newit gazymyzy dursak, bu bize basyşdyr. Diýmek, bizim toprağımız şolary finansiýal edýär. Onuň daşyndan biz öz garnaşyny finansiýal edenine bunu hediret o pullar alýar. Ýene de sponsor bolýar. Şurýaly bir döwlet. Indi bolýar, ýene gaýtyp gelelim. Ine şo ýerde bir 2 sagada bolay bir topar adam geldi. Ýanky protestler. Hemmeňize köp taňar. Bir topar adam, sada adamlar. Olar seretsen görgürler, aýal gyýlar, ýaş gyýlar, eneler, ejeler, gelinler. Olar seretsen terrorist anada dursun. Kömek edesin gelýär. Gelip ağlap seni gucuklayarlar. Kösenip bizar bolduk diýip.
Şu zatlar men etmeli, şu zatlar bizim konsulsufamız etmeli. Hiç yerde kömek alman, qaytyp bular basıp, bulardan pul soyup, qaytyp bular azar berýän konsulsuwa ýok, konsulsuwa Türkmen hökümetine ýok. Göňler niýe aýtjany men bardylar şuna. Şunu ýaly, şu ýerde bir zat bolup geçdi. Eger siz ünferin bolsaňyz, konsulsuwa çatyrykda ýerleşýär, ýani 4 tarapdan gelip bolýar. Her 4 tarapdan gelýän ýolundan ýene 4 tarapy. O gelmek ýollar köp. Yani o yerden pali saklasa beylek taraftan bir onu bilip bolmak kim niýeden gelýär. Şu toçka barın diýse, şu toçkada gelenler örämeden niýeden kim gelýär biler ýaly. Adam köp gelýär. Indi ýolda gelenleri şol Kezzap ady Şiraly Sadykow dokumenti ýok. Özüniň dokumenti ýok, ünferim. Şo ýerde nelegal biznes etdi, garadan işleýär. Hiç dat tölemän. Şo ýerde ýükleri sadyk karga açyp, şo ýerde ýükleri uğradyp, narkotik, ýani arujak diýe getirýär. Bir topar bihetçiligi konsulluk bilen edýär. Bu aýda 70 tane, ýani tirura diýe 70 tane alýar. Umuman, ýani Türkmenistan bilen Türkiýe aragatnaşmagyna pul ýatýar. Şol konsulstan bökdiyse böker, öldüyse öler, ejeň öldürüp getir, ýüregini getir diýsen satar şona. Şol ýa haramzada. Indi size aýyan, şo sadyk kargo ýüklerini daky diýär. Narkotik daşıýar, ýarar daşıýar. Sizin sumkaňyzda narkotik atyp geçeningizde, ýani şo ýük geçenine birden tutulaysa, siz diýäňiz olydan ok. Şol ýaly haramzada maşennik sizin ýüklerinizi çekýär. Sere sap bolun. Barmak şol ýaly adamlaryň ýanyna. Oň daşyndan şol adam brigada ýygnap, ýani konsulluk bundan talap edip, ýürte öz işgärlerini ýygnap, avtobusa salyp, ýani 3 maşin Ford Transit ünfer tersiňiz häzir görünür. Şo Ford Transit'de 20-25 adam sığýar, hana ak maşin. Mundan naşary şöyle 10-15 adam bolupdyr, bilemok näçe adam, ýöne bir topar adam. Soň beýleki maşin Opel, gyzyl Opel Charger'ın nomeri bilen we beýleki maşin Hyundai Elantra Charger'ın nomeri bilen. Ine şu adam şu ýerde öz işgärlerini şu bandit toporunu, şu bandit jenaýda çekýär. Pul berýär elbetde, pul seden ok. Ine şu adam ine serden ünferin bizim aktivistlere söýýär. Özem häzirini günle jaňadyp bagyşlama sorýar. Men aktivistlere nemem ýokdur. Biz munyň bir ýerinden tutdyk. Biz häzir şunu basýar. Türkiýede hemme firmalaryň hemmesini alýarlar, konfiskasiýa edip biz şunun işini görýär. Kim aňyrsyna duran bolsa, saýrar, guş saýran ýani. Eger konsulluk şunu öldürmese, saýrar. Konsulluk terroristler olur, hükman öldürmeli, ýabrlar etmeli. Indi bu ine şunu urnan olan ünsverim, şu geçip kıyıranına kim Türkmenistan, Kronika Türkmenistan'dan, ay oğlum bizim bazı Türkmenistan değilse, Goğırmanlar'ın bak, oraya da iyirinden 15-20 tane oğlun çıkıp, şu birini 15 var oraya. Utunman. Öğrem, bu tarafan faraplı, oğlunun faraplı. Öğrem, levaplı, birini daşar yurtta, terörist hükümeti gollamak için bir topar, bir tane adam oraya. Şuraya bir Türkmen. Canım yanıp qaharım eləyəm mənə şu zatlar düşün. Yine şu haramlarda bellek koyun Türkmenistan'ın hakiki düşmanı. Hakiki satılan, maşenlik ödem, konsolosluğa bilen işler, teröristler bilen işler, aktivistlere karşı hareket ediyor. Yani biz bunu cenayede hükman çekar. Yani ardalar zatlar gidip başladı. Şu cenayede şunu çekmek için men häzir ýerine aýdyp berin, menem çekýän cenayede internasyonal ugrundan Interpol'a salyp men şunun işini görýär. Indi şo ýerde ýani Farhat Durdiýew bilen Eziz barada Allamrada Duýaji Muhammed köp zatlar aýtdy, siz bilýäňiz olaryň taryhyny. Şol ýaly daşyndan adam alyp içine salyp urup ol terrorizmiň esasy ýani parametri. Şunun için biz işler gozgap otýar, häzir şu adamlar teröristler hükman cinayet çekilýär. Yani bular Türkiýe territoriýasyny cinayet işler etdiler. Bunu ýanky işçiler Sadyk beýleki, eýleki, aýman haýyş etdi. O sözler indi öz bir ýeriňizde aýryn. Siz cinayet iş etdiňiz. Hemmeňiz deporta däl.
türmek diýen. Bu kanun şeydi. Biz kanun bolmadyk. Biz geldik kanunun esasından. Bize bolmaýar diýdiler, biz skandal turulmadyk, gara çekildik. Bular ýürüýte tituşki diýilýär, ortalar şuna tituşki diýilýär. Puluna berip, ýerite gelip aktivistler bolup gidýärler. Ine şular ýürüýte konsulun ýanky nimeti bilen tituşkalar bolup gelip öz vatandaşlaryny daşary ýurtda urup, gorkuzyp, gaýdyp ýanky nime hökümete garşy görüşme diýýärler. Hormatlanmayan Gerayinç Berdimuhammedowa garşy biz galmady ýaly gorkujak boldy. 30 adam 5 milyon halk gorkup bilen bu gürkünç. Ýöne ne şular özleri öz gapkanyna düşdüler. Bizim şulary goý bermez, jenaýda çekinjek. Başga şo ýerde ýanky ondan biz aktivistler bilen gyrat çekildik. Hemmelere gaýdyn diýdik. Aydın Bey bilen oturup bir strategiýa çyzdyk. Ola polislere gitdi, menim aktivistlere gitdim. Bizim şo ýerde ýanky bir topar adam gelýär. Bir topar men tanýan, bir topar tanamam. Biz bir avçylar diýip ýerde ýanky birleşdik, şo ýerde görüşýärdi. Ulu kafe bar, meýdanyň kenaryny moýnuna şo ýerde hemmemiz görüşýärdi. Bir kiçik ýygyna geldi. Ondan hemmeler şo tarapy gitdi, bizim tarap salyp gitdik. Habarymyz ýok ýyrmyzdan bu ýanky Ford Transit bilen 2 maşyn ýyrmyzdan bar ýaly. Bunun hemme zatdan habarlar. Bilemez o. Indi ýyrmyzdan bar ýaly ýolda birimiz düşüp ýanky öz motoruny alanna bir Ford Transit'dan muýydynan diýär. 12 maşyndan bizim ýyrmyzdan. Ondan ýerine baran aktivistler bize habar berýär. Şo ýerde burada sizi garaşyp durlar diýip şo ýerde ýanky doğrudan turatlarına teretsem 2-3 tane bir daýy adam pilýaly garaşyp dur. Ondan olar da o ýerde de ýanky ýeni bir kamyon var, kamyon diýdi, mikrofon, şöyle de adamlar oturuyor. Siz berip gelmeň diýip. Men düşdüm bulan edýän oýunlaryna. Bular ýanky aktivistler pyçaklap ýa bir zat edip esas gorkuny. Biz ýürüýte durduk, şöyle taksyn çykyp bir 3 oglan, 3 ýymy, ýanky bir ulu kafeye girdik, adam barylýar. Ahranlygyna men security işleýän soň men bu zatlary günne de oturdum, bilýän. Bulan işleri näme görmeli. Ahrana aýtdyk, häzir gelýärler, bir 10-15 uruşa başlar, derhal polisiýany çağırın, nimetlen özüňiz goşulmaň diýip, polisiýany çağırın boldy, biz o polisiýa gelýänçä günümizde görürsek. Ýanky ondan olar şu gapdarla Ford Transit dur. Bizim motorçymyz aýlanyp, ýa bizim barýerimiz bilen nokta geolokasiýany iýersek, şu aýlanyp gelende görýär 3 maşynam şu bizim daşymyzda. Indi bulan niýeti düşlükli bir skandal edip, uruşup, kaç gitmek, birden tutturmak polisiýa, meni deport ettirmek ömürlük, eýle beýle bir topar zatlar. Provokasiýa. Mümkin başga zatlar. Şo ýerde onsoň men ýanky ahrana aýtdym, men häzir çykar, men ýanymda durun, men häzir minkiden sizden hup aýyrmak üçin, ýanky olanlara aýtdym, öňüňize gaýdym boldy. Biz motora mindik, bizim ýerden gitdiler bular. Biz aýlanyp bular ýitirdik, ol bir elementar. Bular giýjeti bilen bizi göýläp, ýani kwartalda aýlanyp berdi. Oň ýyzdan bir ütköş gatýar. Şu ýaly uturdy. Diýmek, konsulsa biz zahar edýär. Indi men mesajy berýän hemme liderlere ýa beýlik. Şöyle baranlar. Hökümet sizi konsulsa zahar edýär. Tim bolýar protestde baranlarda hemme zatlar ölçülmeli. Bular terrorist, bular adamy öldürýär. Türkmenistanyň içinde şuraya zat eden oklar, Türkiye'de bular hazan edýär. Diýmek, bular Türk polisleri bilen köp ýyllap işlek gelýän. Şoň üçin bular gatar kyn öz ýerlerine köçüle gatar kyn. Bular firmalar işlep dur. Ine şoň üçin. Ine biz häzir şol öýjügi açdyk. Ine Aydın Bey bilen günne işleýär. Şunu men işledim, görüşdük, düýün. Ýanky şunu düşündürdüm, bulan maňa düşündürýär. Aydın Bey'yam içine salıp mumunam bırdat edecek bolýarlar. Olum ağzını açtı. Oraya bolun o. O Türk adam olar diýdi, siz kim? Olam diýdi, sen kim? Siz birji öz kimdiňiz? Biz konsullar diýdi. Biz çaýa ýatyp güýçlüğünü aljak bolar içine. Bunun hakyky terroristler aklygy den bular. Kanun bilmeýän terroristler. Biz bunları jenaýda çeker. Birinci adım biz yani tutulan aktivistler çıkarak yani birinci adım.
Ýöne şo wagtdan biz ikinji adım konsullugy o Sadyk yani Sadykowy, Şiran Sadykowy maşenleri ve onun bandit toporuny biz jenaýaty çykyp bastyrýar. Da kansa gider, yani devlete toporu hem opozisyoner aktiv da kansa gider biz alýaşlar. Gaýdyp biz şol ýadat gurulanda şunun inniki pikrem bolmaly ýaly eder. Sebäbi ine men şu ara bardym bir zady gördüm. Hem agentler, pakent, bular arqyn öýünýär, Türkiýede hereket etýärler. Bir kanun. Agentler nam ýygnadar. Diňe pasolsan onu inni protestler geçmeler. Geçirirse sizi şu ýerde oturan ýerinizde gorkar ýaly eder. Halk gelip siz halka hyzmat etmeseniz, halk gelip şöyle öz sesini aýdaýmaly. Biz kanun bolmaz. Ýöne biz kanun esasında siz häzir özüňiz gapana düşdüňiz. Öz hereketleriniz bilen pikir etdiňiz, ay bu halk bilen beýder, bular hiç tat etmez. Kanuny bütün dünýäde galdyrmalan bolsa galdyrarsyň size garşy. Ine şo ýadatlar bolup geçdi. Şoň üçin näme netije çykaryp bolar? Ferdim. Her döwletdäki gurulýan protestlaryň öz spesifikasy bar. Ine Türkiýanyň Ilaytada İstanbul'un spesifikasy näme? General konsul Türkmenistan konsullugyna MHM diýilýär. Diýmek bir MHM toporunyň ýa-ki oturulan gurulan ýeri. Siz şöyle barıp o bunu dilýänizde pikir edin, sen MHM'şine barıp şondan dilediň bolýar. Hiç wagt etme. Oynar etse de ol wynujdyny bolýar, ýa-ki muny mejbur etdiremeden hiç wagt etme. Öz ýüregi bilen, kellesi bilen, ýa-ki adamçylygy bilen hiç wagt etme. Bu adamlar bilen men bilýän ýer guruluşmy. Diň mejbur, başga ýol ýok. Olum kanun ýolu bilen. Ya basylýar. Diňe şol ýol bar şol bilen. Inni şular gurnap ýa-ki daşyna Berdimuhammedow spes zakalaryny oňurýan adamlar. Näme gerek bolsa satdyňyp reska ýa-ki tirçwa akyty getirip dur, ýegenleriň ýüklerini, muň ýüklerini näme diýse ýa Türkiýeden çekip durlar. Aňadan adam gelse garşy alyp zat edip gezdirip zat edip durlar. Biz şol ýa-ki gurnulan terrorist schemany ýykmaly. Bolmasa biz protest gurmak bilmek. Şoň üçin biz şular bir jenaýat çekmeli. Inni häzir biz valilykdan ruhsatlar, hem zatdan ruhsatlar biz dowam eder. Hiç hili mani ýok, protesti başga ýerde etmeli. Diňe Türkmen pasolsanlygyna, näçip Türkiýede Russiýanyň pasolsanlygyna geçirýärler, Özbekistanyň pasolsanlygyna geçirýärler, näçip Afganistan pasolsanlygyna geçirýärler, näçip Türkmen pasolsanlygyna geçirmeliler. Kim ol Berdimuhammedow? Dünýäde bir ikinji ýerde diktator boldy. Bir haramzada näçip biz geçirmeliler? Biz o polislere da inni şöyle bellek geçirmeliler. Konsulluklara karşı jenaýat işler, uly jenaýat iş etdiler, olar indi basylmaly. Ýa-ki Sadykowa türmäge diýär, oňum gaçak, özüm gaçak. Şo ýerdäki işleýän adam jenaýata goşulmaly, olar diýär. Muňdaşyndan şo polis işgärleri kanun bolanlarym diýär. Ine biz şol Aydyn bey, biz aktivistler hemmemiz ýa-ki arda ýazyp prokuratura tapşyryp otyr. Şol işler gider. Inni ýene de aýtjak bolýan zadym şu meselede şu ýalat bolmaly. Sebäbi biz şular ýaryp geçmesek, şu ýara 30 ýylla bitip gelip otyrda. Bitip gelen diýen ulut gelip otyr. Ýaryp şonu bir ýerine goýmasak bolmaýar. Ine ýürite men barmy şunu bir göreň, näçip şurada geçip bolmak galy. Şonuň üçin biz eger valilykdan amak gelen bolsak şol ýaly boldy. Biz eger ýa-ki Erdogandan ruhsat alyp gelen bolsak ýene de şol ýaly boldy. Bular egerde Türkiýanyň içinde hiç hili ýa-ki mümkinçilik bize batyş eder ýa bolmaýan bolsa, onda bular beýlik planetadan başlap gelir bilen. Şol ýaly haramzada öz halkyna garşy durýan haramzada. Bular pikir etdi, biz protest gurarys, ahir polislerim çekiler, şonu şol tituşkalar diýär, 3 tane avtobus gelip, ýa-ki maşinalar gelip bizi bilen uruşup da edip, polisler tutup gördüňizmi? Men aýtdym, bular ýa-ki diktatorun terroristler diýip. Şol ýaly provokasiýa etmek üçin. Biz öňünden habardar etdik adamlar. Uruşsalar, uruşmaň, sıra elini gaňyryp polisiýe tapşyrdy. Ene şol ýaly zatlar bolup geçýär. Şonuň üçin şo ýerde
pasolsan öňünde biz ruhsat alar, ruhsat alman emeder, biz eder. Biz tutulur, urulur, hemme zat eder. Bizim bu ziyan zadymyz kiçik administrasiýonlar şeými. Onun için türme vatanoklar. Beýlik döwletlerde seredin. Şur ýani. Şoň için kanun esasına tutulur. Kanun bozulup tutulur. Yani polisiýa kanun bozup biz tutulur. Häzirki ýaly. Biz tutulur. Biz hereket edýär. O normal. Biz tutulur ýöne biz bir zat etmeli. Tutulan onu derrew çykarmaly. Indi şu protestiň esasy netijelerini çykarsam näme? Ferden. Şu ýerde esasy mesele organizasiýon mesele goşuk boldy. Biz pikir etdik, ine şunu koda bardık, ine şöyle organizasyon yani çıkışlar eder. O yeterlikti. Yani bizim yollarımızda bizi urup, bizi yankı ağlığı salıp, bizi getirmeyen yollarda en problemi var. Demek biz yol bir topar öğretmeli, protest kurnayan topar, protest toparlayan gurun olan toparın içinde yolları kontrol eden bir yankı toparcık öğretmeli. Şonu yolların her yerlerinde durup adamları bir saklasa derhal canlaşıp birbirine canlaşıp advokatlar gelip şoru durulmalı bir kanunçular. Ya bir yani provokasiya edip ular çöleyen bolsa bir gorunç topar bolmaly. Gorunç topar diýmek yararly. Aktivistler eller pavyazkady şöyle görünüp dur, protest eden aktivistler derrew bir polisiýa wagtynda beýlekler saklaýar, polis gelip ular tutup gidýär. Ine şuraya gorunç topar. Onsoň şulary indi getirdik, o birinji etap. Getiren soň inniki şöyle organizasyon hareketler. Şunu yani biz mehkem gurulmaly. Ýöne şonu koda barın aýdyrly diýsek, ol İstanbulda ýören. Ol mysal üçin Jenewada ýörýär, Parijde ýörýär, beýlik döwletlerde ýörýär. Ýöne İstanbulda ýören. Sebebi o ýerde biz diňe prezidente karşı däl, diňe konsulluğa karşı däl. O ýerde pulunu tutulan Türkiýanyň polisleri var. Pulunu tutulan. Şu konsoluk näme böküp edýän kanuny seretmeýär. Biz olara da garşy bolmaly. Diýmek biz olara garşy instrumentler ullanmaly. Näme instrumentler bar? Advokatlar ýanymyzda bolmaly. Baranmyzda öňünden olara pulunu töläp, ine sen protest bir saat bolýarmy? Bir saatyna töleýär. 4 tane advokat siz barýaňyz. Bir şu tarapda, bir şu tarapda, bir ýollarda ýa-ni topar gorýan gruppa bilen gezýär. Bir zat bolsa ine şöyle düşündirýäňiz. Şöyle beýlik polisler çağıran işleyen. Şey dip kurulmalı. Onda bular bitna bilmez. Onda bular bir gepçilik ya yine gelip bir zat edenine advokatlar fiksir edýär, videolar toplap berýär, gün jenaýat çekýär. Konsulluklar çalışar durur. Beýlik teröristlere uğdur. Yani 3-4 batırlar bunu bütün dünyada maskarasını edip bolýar. Şunu teröristler diýdim, Türkmenistanyň hökümünde 80% batırlyk dip bolýar. Jenaýatçylar, diňe prezident jenaýatçy dämiş, o näme bolýar? 80% 30 ýyllap batyrlyk dip bolýar, prezidentim akçy berip bolýar. Onda olam jenaýatçy bolýar. Esas güne şonu seretmeýändir, üns bermeýändir, oňurmandyr, özü paraforlukda. Şol ýaly egerde konsulstwa çalışýan bolsa, onu nota protest bilen jenaýata çağırýan bolsa, onda diýmek bular teröristler. Onda diýmek bütün dünýä şo belli. Men şu mesele boýunça dün Fransan pasolun, Fransan konsulun İstanbul'a uğraştım. Yani Ankara'da ve İstanbul'a. Onu hemen düşünürdük. Onu hatları edip, yani Macron'u Dışişleri İşler Ministrine harekete girdiler. Onu bana öğrettiler. Ben niye gidi Fransan grajdanı olup, şu adamları, bana karşı cinayetçilik eden adamlar niye görüşüp yani bana düşündürür. Ben onu ederim. Ben onu Interpol'a da veririm. Ben onu Dakansa yani gidişem orada. Yine şuraya alayım. Biz öz haklarımızı hemme yerde orap bilmeli. Bizi Türkmenistan'ın prezidenti güýçli aktivist edýär. Bütün dünyada öz haklarını görüşüp bilen ve talep edýär. Biz haçanla Tuğsan turumuzda bir Türkmenistan'ı var ya. Biz şo ýerde eýýär, daşa ýurtlarda öwrenip şo ýerde haklarymyz bar. Şoň üçin bu bizi öwrenýär. Bu bize zaýan bermeýär. Öwrenin diýär. Maň gelinçäňiz öwrenin. Indi ýene bir zat belläp geçirsin belýär. Şu tutulan oğlanlar hiç yere gitmiyor. Men bunu yankı öz bilen maydam o. Hemme zadın kanunları var. Kanun boyunca şunu gitmiyor. Buraya yan press release'e gitti. Buraya yan bütün dünya havalarına, bütün dünya
adam hakkını guruyan gurumlara giyip eyyem oğuna bardı. İndi bol kontrolla. Şunu Erdogan idesi getedi bilmeye. Şunu Berdi Muhammedov milyard verdi berip bilmeye. Bolmaya. Eyyem kontrolla. Yadınızda olsa Dur Sultan'a. Biz görüşürmede biz hemme prosedurlarını izuçar ettik. Şu yani şu adamlar tutulun olanlar size minnettarlık bildiriyat bütün halkın adından siz bizim kahramanlar. Öz canınızın hemen hakkını yaptırdınız. Siz içinde otuyun çağı biz durman görüşürüz. Çıkın çağı görüşürüz. Advokat Topor Tayar İnnihayadır biz yuridik tarafından yankı pravzaşidiklerine işleyat. Bir ayçaklı adam pravzaşidiklerden dine Hirsin fondu işleyen ve onun yankı yukarıdaki topor demek memorial, beyleki yankı devletlerdeki Hirsin fondun bölümleri ve beyleki yankı adam hukukunun koruyan bilimler. Geldi Kerizov içinde yoktur. Şunun için yine bizim adam hukukunun koruyan kurumlardan dine bir işleyen onun tercihini sazakına ve şunun Hirsin fondu. Men onun alıp baryan işi bilen köp zat bilen anlaşmak yönü doğru demeli. Ara çıkaran şolar, cuma tapar çıkaran şolar, Dur Sultan'a bize kömök çıkarıp beren şolar. Hani geldik heriydi? Yok, bolmadı. Şunun için biz Türkmen halkı bilen, Türkmenistan'ın olup biz harekete başlamalı. Bize hareketimizde kim kömök ediyen olsa, kim halkın bekliğini koyan olsa koşulmayalım. Vakti geldi. Biz geldik Kerizov'a da karışacağız, İklim'e da karışacağız, hemme karışacağız. Gelin inni yol, inni görüş yolunu. Biz inni önkü statik yağdaydan çıktık, men ayttım ha, informasyon görüş bu top geliyor. Inni fizik görüşler başlıyor. Protestler inni başladı. İçinde daşında görürsünüz, inni başladı. Köp devletlerde olur. Türkmenistan'ın pasolosluğunun önünde protestler durur. Her vakt bolur durur. Türkmenistan hükümeti öğrenmeli. Nerede açılık halkın var mı? Alarsın. Halkır da diyemem. Halk iştat diyemem. Yine şunu öğrenişmeli. Bu bizim kanun yolumuz. Bu bizim yolumuz. Başka yol yok. Başka yol. Elini yarar almak, beylik etmek ters yol. Etmeli yani. Şunun için yine men şu yerde gepleşimde yeni bir diyecek olan hemme aktivistlere, şu yere yani protesta gelenlere köp tanar yakın. Men sizin köpüğünüzü görüp katışat olayım. Göz yaşım gözümden aktı sizi görüp. Sağda dargınlıktan gelen adamlar. Yani Levap, Farab, oğullardan gelen adamlar. Mari, Daşoğlu, Aşkabatlar köp görmedim. Balkandan köp görmedim. Esasi, Mari, Daşoğlu, Levap. Hemen de urul tarikasında. Proteste gelip, bütün dünyada öz hakiki vatançılığını görkülen için. Bir zat yadından çıkarmam. Biz hükman yemiş var ya. Şuraya Allah'tır bolup geçen nokta. Gününden güçlenir gider. Bizim taraftarlarımız gününden güçlenir. Yani biz dertleşilen halkın tarafından. O zaman yine burada da açacak olayan şu aktivistler diye. Aktivist bizde köp değil. Bizde halk aktif. Yine şu aktif olup başladı. Ben terediyen aktivistlere olur halk, olur hakiki aktivist yine Dur Sultan, yani Bolşut Hanoğlu ya da Nuri, yani ve Murat Razakov, men düyeci aktivistler yönü halk bizi kovalap öňe çykýan öz vatan için, öz talepler için ine ururken. Ine şolar olmasa biz hiç da. Ine şolar çıkıp başladı, şolar görkezip başladı. Men gördüm, ol adamlar terörist anada dursun. Bir ezilen halk, pıtran halk deyip bolýar. Onun başgaça yolu yok. Onu görsem, Erdoğan'ım şolar görünmedi, şöyle oturup ağlardı. Şuraya halka, o nehili terörist deyip bolýar. Bu haramdadların nehili ağzı dili vurulýar şoňa. Men şoňa gatyndym. Ýöne biz olary kimdigini suwtlarda suwul eder. Yine bir zat aýtjak bolýan size, şu tutulan oğlanlar boýunça biz häzir topar döwlet botyp, onun içine DVT, aktivistler, Dur Sultan, Muhammed Döýüji, Alla Murat, Geňeşiň adamlary barty, Helsinki fond ve beýlekler giýýär. Kim girecek bolsa, siz islendik wagt habar alyp bilersiňiz. Menden,
Düjüden Muhammed Dursultan'dan biz habar berdiler. Şoň. Biz bulary bir mündüm goýaram, öz ýa-ni aktivistler. Aktivist bolmaýan, şoň içinde serden bir iki sanat aktivist Cuma tapar, gowuşan we ýene bir kıswadyr galany bir halkynydyr. Tapawy ýok. Soňuna çeli uğraşar. Biz olary alyp çykar. Başgaça bolmaz. Şolar inni şans ýok, birden Türkmenistany iýerlen ýagdaýynda. Hemmemiz bar ýaşaýar. Biz olary goýmarys. Şonuň üçin bütün dünýä arkamızdadyr häzir. Sebebi biz görkezdik dünýä, biz parahat ýolla bardyk. Şu teröristler öz ýüzüni görkezdiler. Inni bütün dünýä tanady. Bunu gaçmak bilen. Ol Şiraz Sadykowa ýalwaryp jaňa diýär. Ýalwarma aňada dursun. Ýoldaş Sadykow, siz jenaýat işletdiňiz, siz hökman jenaýata çekilersiňiz. Siz ýa-ni ýöne jenaýat işläl. Adam hukuklaryna çykyp galan halka garşy. Ol iň uly dünýäde faşistlaryň jenaýaty ýaly Hitlerň jenaýaty ýaly jenaýat. Şonu ýadyňyza çykarmaň. Köçede bir ursaň, bolýa bir iki adamyň arasyndaky düşüşmezlik. Ýöne haçanla aktivistler halk öňe çykyp sen şoňa garşy etsen, ol sen adamzada garşy. Şu bütün kanunlaryň güýçli bolýara, ine sen şoňa garşy. Bütün dünýä sana garşy. Diňe Türk pravosudiyasy däl, bütün dünýä sana garşy. Durulsaň men gören seni. Ine men esasy aýtjak bolýan zatlarym şu protestler boýunça biz günne çykyş berip habardar edip dururuz. Häzir birinji etap şu oluny çykarmak. Bir künnü täzelikler bolmaly garaşyp dur. Oňa diňe aktivistler dä, diňe ýa-ni liderler dä, diňe partiýalar dä, içiniň Türk tarapam hereket edýär, adwokatlary. Bizim tutan adwokatlar, beýlek adwokatlar hereket edýär. Bir haýyş etjek goýan maňa köp adam jaňa diýär. Maradagy näme kömek, näme etmeli. Ine biz kömek etjek bizim aktivistlerle. Şol çykdyjylar bar adwokatlar. Ine şoňa biz bütün halkyny çağırýar, kömek etmeli. Biz ýürüýte hata çap şolary. Şo ýerde bir maşgala we şoň ýanky adamdy içinde o görgülen işler maşgalany saklaýan eken. Biz şoň maşgalatyna kömek ederiz. Şol ýaly maşgala bolsa tutulan o maşgalatyna kömek ederiz. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz size soraýar. Şu adamlar bizim haklarymyz üçin aldy. Şu adamlar bizim üçin öwreşdi. Şu adamlar bizim üçin tutuldy. Biz şolary gollamaly. Men size haýyş edýän biz hata çap gatyrsaň ýagdaýda, ýa-ni ýürüýte hata tutulan Türkmen graždanlary ýa-ni gollap hata boldy. Ine şoňa $1 geçirin, $1 geçirin, her kim geçirin, meniň geçirjek, siziň geçirin, kömek edelim. Biz görkezeli Türkmenistanyň prezidentine halk jemleşýär problemalarda we görüşde. Hemme ýerde bir-birini gollap biz öňüme biz görüşde birleşmeli. Ağızda däl oturup çay içip paluwy. Görüşde görkezip birleşigimizi görsek, onu Türkmenistanyň bir kanun saýlanan Geraýinşik prezidenti gorkur halkyndan öýe açkyn. Ine şunuň bilen men öz çykyşymy utarýan, hormatly watandaşlar, hemmeňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen biz ederek gözlenip ýören saklanan adamlara kömek edelim we bizim gahrmanlarymyza bravo diýelim. Siz hakyky gahrmançylygy etdiňiz, bize görkezdiňiz. Kimdiňiz? Problemi ýok. Bugün siz tutulýaňyz, erti biz tutulýarys. Oň hiç il tapawy ýok. Biz birlik-birimiz gollap, biz öz adamçylygymyzy, watançylygymyzy we adam süýçülігimizi görkezmeli. Biz öz kanunlarymyza hormat goýmaly, öz haklarymyzy almaly we biz täze güllämesýän, täze adam haklaryny hormat goýan Türkmenistan bolmaly. O Türkmenistanyň ykdysat tarapyndan, sosial tarapyndan, siýasat tarapyndan regiony iň güýçli bolmaly. Oň üçin biz ösmeli. Sağ bolun, şuňdan men öz reportajymy utarýan, inniki çykyşyma çeldi.